Ähli watandaşlarym şu ýyl meniň bütin diňleýjilerimiň öňünde, meni aýdymlarymy söýüp diňleýän diňleýjilerimiň öňünde sahnada, Watanymyň uly sahnalarynda, Watanymyň ähli toýlarynda aýdym aýdyp ýörenime 50 ýyl dolýar. 15 ýaşymda ýaşajyk oglan. Şu wagt bar ýaşajyk oglanlar. Edil şo meň ýaşymda 14-15 ýaşymda aýdym aýdyp ýören ýaşlary duýulmaly. Şolara ilki bilenem şola şolara dileg edýän. Size-de 50 ýyl halkyňyza, watanymyza aýdym-saz bilen yzyny kesmän, dogry ýoldan ýöräp, ýagşy dilegler edip toýlarda, diňleýjileriň göwnünden turar ýaly sözler tapyp aýdym aýdyp, sazlar tapyp aýdym aýdyp, 50 ýyl sungatyň içinde bolmagyňyzy tüýs ýüregimden dileg edýän injiklerim kiçijek, kiçijek on dört, on bäş ýaşyndaky aýdymçylar. Bar atlaryny birini tutup birini tutmasak может göwün ederler ol meni gowy görýär elmydama jaň edýärler. Bize özüm ýaly 50 ýyllap watana päk ýürekden arassa hyzmat etmek.